Salam dostlar, doganlar. Seň bilen gyzykly kanalyma hoş geldiňiz. Bu gün eksperiment geçiris, ýagny tejribe, ýagny täsin galdyryjy zatlar görseňiz haýran galarsyňyz. Ýagny tejribe üçin näme gerek? Ilkinji rezin. Ýagny rezin alýar. Rezin aldyk. I bir boş banka. Ýagny boş aldyk we bir stakan, bir bulgur suw, arassa suw, ýönekeý. We zupaçiska alyň, gapdaldan, ätiýaçdan. We bir bölek marly, ýagny aňyrsy görünýär. Ýagny aldyk. Indi suwy bulgura, bulgurdaky suwy banka guýýas. Guýduk. Ýagny baýna suw. Bankada. Ýagny agzynda hiç zadam ýok. Boş. We marlin goýýas. Ýagny rezinem bilen berkidýäs. Ine. Suw gördüňiz. Ýagny dostlar, görseňiz haýran galmaň. Gorkmaň. Suw akanok. Ýagny suw dur. Ine. Suwumyz dur. We geliň oňa zubaçistka salyp göreliň. Belki deşsek gaçar suw, akar, saklanmaz. Ýagny zubaçistkany alýas. Serediň dostlar, suw saklanýar. Dur, akanok. Ýene birini barlaýyn. Serediň dostlar, zubaçiska ýokarsynda hana. Suw akanok, dur. Suw näme üçin akanok? Atom bölejikler, suwdaky atom bölejikler marldaky boş ýerleri ýapýar we şo netijesinde suw saklanýar. Geliň ikinji tejribämize geçeliň, ýagny eksperimentimize. Aýyrýas bu zatlary. Ýagny Muňa näme üçin gerek? Ýa şu üstüne suw dolduralyň. Ýagny bankamyzy alýas we üstüne suw doldurýas. Şular ýaly azajyk ýer goýýas we üstüne uksus alýas we uksus guýýas. Uksusymyzy guýduk. Ýagny kiçi çemçe bilen 3 çemçe, 2 çemçe guýup bilýäňiz. Guýýas we posuda ýuwýas. Goşduk. Indi bankamyň gapagyny alýas. Ýapýas. Ýagny suwda bankanyň içinde tüweleý turuzýas. Tüweleý emele getirýäs. Görýäňizmi? Täzeden bolmaz diýseňiz, ýagny şeýle elimiz bilen biraz aýlaýas, aýlaýas, aýlaýas we tüweleý. Ýagny bankanyň içinde tüweleý görýär. Ýagny dostlar biziň tejribemiz şular bilen gutarýar eksperimentimiz. Indiki wideolarymyzy görmek üçin kanalymyza agza boluň. Wideomyzy halan bolsaňyz laýk basmagy unutmaň we teswirlerde soraglaryňyzy berip bilersiňiz. Sag boluň. Indiki wideolarda görüşýänçäk. Aýr.